Şundan hadisde gelýär, rawi Hazreti Ömer razyýallahu anhu Pygamber Huda aleyhisselam şeý diýip aýtdy diýýär. Kale Nebiýu sallallahu aleyhi we sellem Inne min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya we la şuhada yagbituhumul anbiya we şuhada yawmal kıyame bi mekanihim min Allah. Bişek Allah Taala'dan çürim bir bendeleri bar diýýär ki olar ma hum bi anbiya we la şuhada Pygamber-de dä ol adamlar, şehit-de dä. Ýöne şolarda şeýle bir dereje bar, şeýle bir dereje bar ki, pygamberler-de, şehitler-de şolaryň bir derejelerini görüp, şolary höwes etjekler, bizde-de şeýle bir derejeler bolsa diýip. Oňam sahabalar sorapdyrlar, Ýa Resulallah, men hum? Sifhum lena ýa Resulallah? Kim bolýar şola? Tuhbiruna men hum. Bize habar berseň, näporum adamlar olar? Ki şeýle bir derejeleri bar, pygambar dä, şehit de dä. Ýöne pygambarlar, şehitler de şolaň derejesinde bir siri wagtlarda reşk etjekler, höwes etjekler, bizler bizlerde-de şoporum dereje bolsa-da diýip. Pygamberimiz aýdypdyr, Hum kawmun tahabbu bi ruhillah. Şolar bir ynsanlar ki, bir jamaat, bir kowm ki, fakat Allah derekli, din derekli bir-birine muhabbet etýärler, ala gaýri erhamin beýnehum, arada dogan-gardaşlyk ýok, we la emwalin ýeteatunaha, Arada bir mal, muamyla, algy, bergi, hiç bir gürrüň ýok. Ýöne bir sylag-hormat sufraň başynda bijire gürrüň-de ýok. Belki fakat-u-fakat birewhillah, Allanyň muhabbeti derekli şolar bir-birine muhabbet etýärler, gatnaşýarlar, bir-biriniň yzyndan öwýärler ýa bir-biriniň yzyndan defa etýärler. Fewallahi inne wujuhahum lenurun we innehum ala nurin Pygamberimiz Musa-da Kasam içip aýtýar ki, şolaryň ýüzi-gözleri nur boljak ertir kyýamat güni we şolar nuruň üstüne münigli boljak. La ýahafune iza hafen nas. Ol wagt ki adamlar gorkanlarynda olar gorkjak diýerler. We la ýahzenune iza hazinen nas. Adamlar narahat bolanda olar-da narahat boljak diýerler. Olar kim ýa Resulallah? Pygamberimiz aýtdy diýýär, we kara hadil aýa, şu aýany okydy diýýär Pygamberimiz. Ala inne awliýa Allahi la hawfun aleýhim we la hum ýahzanun. Kuranda her ýerde ala gelse, ýöne gabatdan gulak asyň. Şutada bir habar bar. Ala inne awliýa Allahi gabatdan gulak asyň. Bişek Allanyň dostlary la hawfun aleýhim we la hum ýahzanun. Olar üçin gorky-da ýok, olar üçin gamgynlyk, narahaty-da ýok. Allanyň dostlary. Şu Allanyň dostlarynyň bir sypaty näme boldy? Bir-birine muhabbet etýärler. Näporum? Istema'u ala muhabbetillahi we ta'atillah ala gaýri insabin beýnehum. Aralarynda fakat Allanyň muhabbeti derekli we Allanyň taaty derekli bir-birine muhabbet etýärler. Ondan gaýry hiç bir maksat iş olarda ýok diýýär. Inşallah musulman doganlarym şu öz oturyşymyzda bar, iftihar etmeklik gerek. Ke bizem umyt Allah tebarek we taala şondan gaýry başga zat gerekli ştak üýşlenak. Belki nagadyrha doganlykdan, gardaşlykdan, dostluklardan we jamaadäki beňa saňa zahyry boljak muhabbetlerden üzülip şeýle bir jeliselere gelinýär. Umyt Allah taala bizden hem şuny kabul etsin. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini Adnu ileyhi.